Assalamu alaikum. Uzakdaki yakynymyň uzakdaky we yakyndaky tomaşaçylary. Garaşlan günlerde garaşylmadyk sowgatlar bilen degendirmegimize dowam edýäs. Ine bugün ýagny tamamlanyp barýan 2024-nji ýylyň 27-nji dekabr güni Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýalkym geňeşiginiň Guşbegi owasyna Welifleriň döwletli ojagyna bugün goşa şahatlap, goşa dabara, goşa toy. Bugün merhum Bekturdy Mogollymyň döwletli maşgalasyna oglak daýdamadan ak goýun toý toýlan ýaşaýlady. Ine maksat agymyzyň jakyn gelinejimiziň mehriban perdendi oglak daýdamadan hem mehriban agtygy Mollajan özüniň diplomyny eline alyp ata watanda doranyp gelip öz ýakynlaryny begendirýär. Bugünkü goşa toý bilen biz ilki Welifleri tüýtürekden gutlaýas. Oglak daýda ömrüňiz uzak bolsun, ak goýun toýuňyz, peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun. Mollajan seňem diplomyň çöreklisi bolsun. Indi biziň bu ýere gelmegimiziň sebäpkärleri, ýagny oglak daýdamyzyň Russiýa Federasiýasyndaky agtyjaklary, Çeperiň, Merediň, Hudaýberdiň, Aman geldiň bugünkü dawaran sebäpkärleriniň adyna ýollar. Ajaýyp arzularyny şeýlede sowgatlaryny gowşarýar. Bu ajaýyp fursatlaram Älim Video YouTube kanalymyzda siz bilen paýlaşýar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum dayı. Ömrüňiz uzak bolsun. Gutly bolsun ak goýun toýuňyz. Agtyjaklaryň adyndan, Çeperiň adyndan, Merediň adyndan, Hudaýberdiň, Aman gelsäniň adyndan gutlak geldik. Hal bir gowet el sarpalyň, el sarpalyň. Kim üçin el sarpalyň? Elbetde oglak daýdamyz üçin el sarpalyň. Ýöretde size toý serpaýlar, sowgatlar bar. Ilki bilen ene şu owadan gül çemelleri, ýöretde agtyjaklaryň adyndan sowgat. Şu güller ýaly owadan ardular hem ýollaýarlar size. Näme bolsa-da, häze ýyl edip bolsa, häze ýyl saçagynyň bedegi tüýjülükler hem size. Şeýlede ýöretde şuul kışaly günüňiz üçin tüýjülük torty bar. Bilem agtyjaklaryň adyndan sowgat diýe. Agtyjaklaryň sowgat diýýärler. We Çeperiň adyndan maşgalasyna täzir sowgady Mikrovalnovka. Munam kabul etseňiz. Ine bulam ýöretde agtyklaryň adyndan toýa geýmek näsip etsin. Toýlugyny ýatlyp dursun. Bugün şu döwletli ojakda ýene-de bir goşa toý şeýldämi? Ýene bir toý, diplom toý, Mollajanyň diplom toý. Ýöretde oňa dene tüýjülük torty bar. Bulam bollan ýakyn dogalarynyň adyndan toýlar bolşy bersin. Dowamly bolsun. Molla kabul et. Degen diplomyň gutly bolsun. Ine şeýle goşa toýlar hemmäden etip etsin. Salam bolsun başgalar, olmayan beýleriniz. Janyňyz sagmaýyn. Ejemjan, akman toýuňyz gutly bolsun. Uzak ýaşaň, Allah jan ýene 60 ýaşamak näsip etsin. Akman toý ýaşa etmek bilen de näsip etsin. Agamjan siziň hem diplom toýlaryňyz gutly bolsun. Allah jan çöreklisi bolsun, bäbeklisi bolsun. Näsip bolsa bilen gyzyl diploma baryp, şeýdip diplom toý etmek näsip etsin. Getip gelen täzir bayramlaryňyz gutly bolsun, düşünýärleriň biri bolsun. Allah jan saglykly, rızkly, bereketli ýyllariň biri bolsun. Uzakdaky ýakynym size de köp sag bolsun bildirýäs. Biz uzakda bolsagam ýakynymyzda ýalar, biziň sowgatlarymyzy ertip bereniňiz üçin, syýlanyňyz üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Gowşulama, garyndaşlama, ählijaňyza sag bolsunyňyzy bildirýäs. Sag bolun. Toýlarymyz hem toýulaşdym, gutly bolsun. Hemmäňiz saýan. Assalamu alaikum Ece. Olmasan ýagdaýlaryňyz Ejemjan peýgamber ýaşyň gutly bolsun. Allah jan ýene-de 60 ýaş arzu edýän Ece içimizde gül oýnap gülkün. Senem diplomyň gutly bolsun, bize tuğda ýetirdin. Russiýada agtyklarymyzdan salam. Yetip gelen täzirlerden düşünme bolsun. Allah jan ýene kelerde bilereşim, mämiz bile bolup oturmak näsip etsin. Uzakdaky ýakynym size de işimizde üstünlük. Assalamu alaikum. Mamamjan peýgamber ýaşyň uzun bolsun, görülen ýaşyň bilen Allah jan ýene bir 60 ýaşlaryň arzu edýän, o ýetip gelen täzirlerden gutly bolsun. Sag bolun, köp minnetdar emmäňizden. Janyňyz sag bolsun. Babamyň öýümde damat toýlar taçaklar toýy aldym. Diplomam näsip etsin, çöreklisi bolsun Allah jan. Mamamyň näme ýene şollar 60 ýaşy peýgamber ýaşy gutly bolsun.
o can sağ olsun artıklarının çoğuklarının arasında begelip besinip bostlamak Allah'a müdahale nasip etsin. Sağ olun minnettar. Assalamu alaikum. Oğlaklarca akban tanrı kutlu olsun. Peygamber yaşın nasip etsin. Moğlam diplom toy nasip etsin. Taşaklar toy dip olsun. Ama tadilanan kutlu düşünmeli olsun. Sağ olun. Nenne şunku akkoyun toyun kutlu olsun. Toylar devam etsin. Yine artığın diplom toyuyla o da kutlu olsun. Oğlak gelece akkoyun toyun kutlu olsun. Bizim aramızda hemişe gülüp oynap maşgalamyzyň başy bolup gelýärsiň. Oğulcugum ata geldi moğullu. Bugün seňem diplom toyuň. Ejeň toy bilen deňine goşa bayram, goşa toy. Hemmäňe nesip etsin. Şular ýalyk toylaryň höwri köp bolsun, dowamly bolsun. Gelin toylamyzda, aktyk toylamyzda da şeýtip oturalyň. Ine biziň çağa çyklamyz ejelerini hilap şeýle sowat goýberipdirler. Olaram sag bolsunlar, uzak ýaşasynlar, olara da minnetdar. Aleja akkoyun toyun kutlu bolsun eje. Aramızda şeyde otur eje nesip edeni. Paleyece. Mana. Aje akkoyun toyun kutlu bolsun. Hemişe biziň aramyzda gülüp oýnap otur. Aga seňem diplom toyun kutlu bolsun. Oğlak gelce akkoyun toyun kutlu olsun. Kutlu olun. Uzak yaşa. Ata geldi senin diplom toyun kutlu olsun. Yüzlerini görün. Mudama toy dikkeleli. Önünüzde toy olsun. Taşaklarına toy edildin. Yetip gelen taziyelerin kutlu olsun, düşünlü olsun, bereketli olsun, iyi koyullu olsun. Geçeke akkoyun toyun kutlu olsun. Yeni bir görevlin yaşın yaşa Kutaycan. Diplom toyun kutlu olsun aktın. Belki aktıklarına da nesip etsin şuna diplom toy. Aktık gelin almak nesip etsin. Daim evime keçebe düştün. Aramızda gülü oynak geleceke. Oğlak koydus akkoyun toyun kutlu olsun. Uzak yaşı, yeni bir görevlin yaşını versin. Aktığın diplom toyu kutlu olsun, çörekli olsun. Mudama şeyip iyiliğine aktıklarına bana çağın kuvunu otur. Hem ben nesip etsin. Oğlak gelece akkoyun toyun kutlu merak olsun. Peygamber yaşın uzun olsun, görevlin yaşın versin. Udacan şu aktık, çoğuluk, yuğuluk, qoğuluk toyup oturbak meser etsin. Yine ata geldi, inimide mana okulun kutarıp diplom alıp geldi. O diplomlar daim hayırlı olsun. İline, yurduna, enesine, atasına peyanlı olsun. Aydira, perzent diye, ene ata bol söýget diye. Şu daim şu enesine, atasına mehirli olsun. Ene ata mehirli olan adam, vatana da mehirli oluyor. Şoň üçin daim indik şu gelin alma toylarına, belki ejeşkaňam, kakı geldiňem diplom toylaryna oturmak meser etsin. Yaşın uzun olsun. Böyle gowullarda, toylarda oturmak meser etsin. Gelece Peygamber yaşın kutlu olsun. Yaşın uzun olsun. Hemişe gülüp oynap aktıklarının içinde yaşap oturgaysın. Dadamyň diplom toyları kutlu bolsun. Dowamly bolsun Hudaýym. Ýylyna diplom gelip bersin şeýdip. Gelin toylaryna, aktyk toylaryna da oturmak nasip etsin. Eltican Peygamber yaşın kutlu bolsun Hudaýym. Uzak ýyllar ýaşaýdyň aktyklaryň arasynda. Diplom toyuň kutlu bolsun. Nenne akkoyun toylan kutlu bolsun. Emme de Hudaý etirsin. Diplom toylaňyzam kutlu bolsun. Kakamyň diplom toyu ýygy köp bolsun. Mennecan Peygamber yaşın uzun bolsun, kutlu bolsun, görevliň yaşyny versin. Tätem jalyň ýaşamak ömürni versin. Kakam jalyň toyuna da şeýde oturaýly. Yaşy uzun bolsun. Nennecan akkoyun toyun kutlu olsun, kakam senin diplom toyun kutlu olsun. Dayda akkoyun toyun kutlu olsun, yaşın uzun bolsun. Görjüň gowuluk bolsun, aktyňam diplom toyu kutlu bolsun. Gelin toylaryna da şeýde oturaýly, nesip etsin. Mama akkoyun toyun kutlu bolsun. Mama akkoyun toyun kutlu bolsun. Alejeke akkoyun toyun kutlu bolsun. Saçaň toy bolsun. Benim ne ettin? Toy dikkeleli. Elbide ama toy dikkeleli öňe. Oğluktaýdan ha bugün biz seniň begenjiňe begen, gowanjyňa gowan kelip otyrys. Bu Peygamber ýaşyň kutlu bolsun. Ata gelsen toğanjygym teňem diplom toyuň kutlu bolsun. Tidara gelin toyuňda oturmak hemmämize nesip etsin. Şu hyzmatda geçberen goňşy golaňlary hemmämize de Allah ýalkadyn. Siziň Peygamber ýaşyňda oturmak hemmämize nesip etsin. Elmi dama oğluktaýdym bilen öýünde toy dikkeleli. Hemmäňiz sag bolun. Toýa gelen ähli mehmanlar sag bolsun, minnetdar.
Aşı ortayette gösteren aktıklarının hem tavukları. Ne diyorsun? Poli. Onları da oğlum nemmetine. Poli. Tilallar için, hürmetlerler için her olsun bari. Tüyçülük tortu, hemmemi del çarpıya, Filite Şefer'in adından, Mired'in adından, Kuday verdi çağının, aman geldi çağının adından. Oğlan fırsatlar, her biri aslı halalı olacaklara, yığı-yığıdan yarı olsun. Koşa toyların iyide devamlı olsun. Aydın sağız toparı, dokunları xlas yopayu basarafları, oğudun aydın sağdırı beslep, Mollacanın diplom toyunu devam etseler, bugün şahtınmağa gelen meyikbaların kıymetini emkadır, Tans meydan şamıda çağırsak ören yerlikli olur. Çok için aydın sağdırı yanlan ya, hemmemiz şahtlan yaz, gügün açıyaz, tans ediyaz. Maqtadağa, jakın genize, toylarımız devamlı olsun. Elim aydın sağız toparı, xlas yopa devam ediyaz. Diplom toyları kutlu olsun. Berekeler. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Yüzümü güldürecek, sevgili yar ayrım. Yüzümü güldürecek, sevgili yar ayrım. Fark etmiyor, kara olsun kaşların. Fark etmiyor, sarı olsun saçların. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışları. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışları. Fark etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışları.